Bu gazalyny tamam edenden soň, emma Aşyrbeg serdaryň goşuny ýapyrylyp iki tarapdan at goýdy. Duýdansyz oturan jezitleriň düşdi bir çetinden, semizini sereläp, arrygyny aralap, ýamanyny ýaralap, garrysyny kaklap, janlysyny jansyz atdan gaçyryp, çetdäki garawuly orta, ortany çete gapma-garym edip bir söweş edip başlady. Emma Aşyrbeg serdar çenlän wagty hoş bolup durubersin. Aşyrbeg serdar, Heý, tutan jezitleri, mundan alan azyk-owkatlary ýer süýşen ýalak bolup Ýüsüp beg Ahmet begiň ýanyna gaýdybersin. Ýüsüp beg, Berekella, Aşyrbeg serdar, köp işleri bitiribildiň diýdi. Alyp gelen azyk-owkadyny, tutan ýesirlerini Aşyrbeg serdaryň 10,000 goşuny bilen özüne paýlap berdi. Al, indi bular börde karar tapsyn, habary kimden alaly, 145 ýaşyndaky Çakan pälwandan. Çakan pälwan Kerogly bege otuz, 35 ýyl hyzmat edip, munuň tamamy tälimlerini, uruş edeplerini hemmesini öwrenip, Çardagyl Çandybilde ýeke özi galan eken. 9000 sany batyr ýigidi bilen Ýüsüp begiň ýanyna gelip, Haw, Ýüsüp aga, hany bizlerem şular ýalak bir iş bitirip bilmezmikak? Emma Ýüsüp beg bu garry kişini gartaňrak görüp abraý patyýasyny berip goýberibersin. Çakan pälwan şol gelşine sekiz gije-gündiz ýol ýöläp, bir dagyň derbendine baryp düşdi. Görse öňünden 360 baýdak, 360 tug göründi. Gözel şanyň özem bar eken. Şu taýda Çakan pälwan Allatagala mynajat okap, Hä, meniň çenimden agdyk boldy. Ömrümi uruş bilen geçirdim, dost-duşmana gülki bolmadym. Şu saparam bir abraý bergeýsiň diýip, Allatagala mynajat okap, abraý diläp, hem ýigitleriň janyna aman diläp bäş keleme söz aýtsyn, gör bak nädýärkä. Ýal ýalanlarym geleý bu Kerbelada jan beren Gele jan beren Gylyç bolsa hem aýan ber Huda Alla diňleýdi ýanynda jan beren Gele jan beren Müşkillerde kanagat ber Huda Menzil kaýda, mekan kaýda bu jaýda, Gele bu jaýda, Kamiliň özüň sakla penaňda. Hallyň bilen sowal sorsa jeladan, Gele jelada, Kerem bilen beşaram ber Huda. Ýalaman sakla möminleriň janyny, Ýel gelse kün gyzyl başyň ganyny. Haý, hiçim bilmez bu kapyrlar sanyny, Özüň gurby delalat ber Hudaýym. Ýar sapa berdiň geleý, Eý, eýäm gurby danasan, Gele danasan, kim ýagşy, kim ýaman özüň bilersiň. Zahyr batyn hemme syrdan ägäsiň, Gele ägäsiň, myradyňa kifaýat ber Huda. Ýandym hezelle. Ýar özüň gurby geleý, Weý delalat ber Hudaýym, Gele. Hudaýym, Kerem bizden bişaran ber Hudaýym. Bu gazalny tamam edenden soň, tamamy begler, Çakan pälwanyň ýygynlary 9000 sany batyr ýigidi üç bölege bölüp, Çakan pälwan çozmaly diýip tebli kakdy. Duýdansyz gelýän ýezitler dumly-duşdan at goýup, üç bölek üç ýerden çozuberensoň, Gözel şa oýlanda Alla janym, üç ýurt üç ýerden çozdugy maňa diýen pikir gelip, 360 sany ýasawul bilen kime beren bir Alla şundan gala tarap ugrap gaçyp başlady. Çakan pälwan düşdi munuň söbügine, şol ýetdim, ýetdim, ýetdim diýende galasyna girip, derwezäni içden mäkäm baglap galan eken. Emma şu ýerde Çakan pälwana Kerogly agasy köp nesihat eder eken gaçany kowujy bolmady. Häý, bolmady-ow. Yzyna gaýdyp geldi, görse ynha, ýigitleri tutan ýezitler, mundan alan azyk-owkatlary tutan ýezitleri, mundan alan atlary, ýaraglary ýer süýşen ýalak bolup, Ýusup beg Ahmet begiň ýanyna gaýdybersin. Emma Ýusup beg seredip, garry pişik kişiniň bitirip gelen işlerini görüp, Haý, Çakan pälwan, uruşmany ozal kimden öwrenipdiň sen? diýdi. Şu taýda Çakan pälwanyň 40 sany nazarkerde ýigitleri, Kerogly agasy ýadyna düşüp, göz öňüne gelip, ussatlaryny taryp edip bäş keleme söz aýtsyn, gör bak nädýärkä. Ýa size zalymny beýan eýläýin-ä, eýläýin. Söweşmäni Kerogludan öwrendim, aý, ýar sen-eý. Zalymyň alyna gurban eýläýin-ä, Soltan Söýün ol hüňkärden öwrendim. Eý, gaýry dini hany weýran eýledi, Ýezitlerini ýerine ýegsan eýledi, eýledi. Atan okun dokuz pilden öterdi, ýar öterdi, Häsiýetli bol hüňkärden öwrendim. Ýar bir nowjuwan edi, özi hem pälwan, Husny zeýba edi, kaddy huraman. Bu janym kylaýman boýnuna gurban, Gassap ogly Öwez jandan öwrendim. Magtym hoja, Gaýtar hoja öldüler, Ady beg, Baba beg bary gitdiler. Barym gara ýere mesgen tutdular, A nazar tapan goçaklardan öwrendim. Eý, ýok boldular hemmeleri jahandan, Gol çekdiler bary haýry zyýandan, zyýandan, eý, eý, zyýandan. Beýle sözler Sapa ogly Çakandan, a Çakandan, Şiri Huda Murtuladan öwrendim. Aw, beýle sözler Sapa ogly Çakandan, a Şiri. Bolsa söwdügim, eý baý söwdügim, aý heleý. Bu gazany tamam edenden soň, emma Baba Gammara tä aýdyşy ýaly edip, özüne aýratyn-aýratyn sylag-hormatlar etdi. Alyp gelen azyk-owkadyny, tutan ýaraglaryny, alan ýesirlerini 9000 sany batyr ýigidi bilen Çakan pälwanyň özüne paýlap berdi. Al indi bular bu ýerde karar tapsyn habary kimden alaly. Habary 34 lek owgana baş bolup gelen Sapar owgandan. Sapar owgan Ýusup begiň ýanyna gelip, Haw Ýusup aga hany bizlerede bir jogap ber. Şu garry kişi ýaly bizem bir iş bitirip bilermikak, bilmezmikak diýip Ýusup begden jogap sorap bir söz aýtdyn, gör bak nädýerka. Ahaý, beglerim jogap berseňiz, Barsam gyzylbaş ýanyna, Gel ýanyna, gel ýanyna, eý-wiý. Haý, eýlim, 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 eýleý-eý-eý. Ha alsam arzuw allarna, Aý gulak salmaň efganyna eý. Alsam arzuw allarna, Çykarsam giň döwletleriň. Ha gaýga batyrsam hanyny ýa, Ot salsam şirin janyna ýa hyýal aman Ha top gursam galasyna ýa, Köpür gursam derýasyna ýeý. Ot salsam şirin janyna, Aý garaman toýasyna ýa hyýal. Haý açylsa dogry ýollaryma, Deň dursa sag-u sollarym. Haý tapan owgan diýr gollaryma, Heý, boý olsun gyzyl ganlara ýa aman, Heý, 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 heý. Haý alys ýerden gelen oglan, Alys ýerden gelen oglan, Özüň üçin algaç meni. Bu gazalny tamam edenden soň, emma Sapar Owgan. 34 lek owgany bilen barybersin. Sapar owgany hyýal taryp etseň, munuň garny ajygan wagtynda hiç urşa bolmaýan eken. Al munuň garny doýan wagtynda okam kär etmeýän eken, naýza-da geçmeýär, gylyjam kesmeýän eken muny. Sapar owgan alty meşik suw bir agzyny çaýkamana bolýan eken. On iki meşik suw bir täret suwusy bilen bolýan eken. On sekiz meşik suw bir suwa düşmäne bolýan eken. 48 meşik suwam bir içip doýmana bolýan eken ýaňky. Aý Sapar owgan bardy Gözel şanyň öri meýdanynyň bärçesinden. Gözel şanyň öri meýdanynda agyp-dönüp ýören goýun diýermiň, ýylky diýermiň, mal diýermiň, ýöne ýüzüşip aýlanyp ýörler. Sapar owgan aýtdy, Haýt ýigitler, şo bir bölek goýny görýäňizmi? Görýäs. Görýän bolsaň tizräk meň ýanyma tizräk alyp gaýdyň diýdi. Aý şondan gassap-gassap ýigitleri bardy, alyp gelenden soň hany muny soýup-soýuşdyryp deriden çykaryp basjaň diýdi. Aý biziň gyjakçy ýaly daýaw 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 ýaňky aý bir ýigitleri bardy. Bar bäş-alty sany sazak äkelip bir köz ýasasaňyz bolmadymaý siz diýdi. Aýdyşy ýaly tamyň garamagy ýaly edip bir köz ýasadylar. Sapar owganyň tygy dessesinden uzynrak bir naýzasy bardy, ýygrak saçda 80, 85 goýun bir sygar eken. Arasyndan ýalyn geçsin diýse, 45, 50 goýun sygar eken. Gyrasy çirkilip, çirkilmänkä agzyna atyp başlady. Eýle-beýle süňkler bilinenak. Bir oňurgalar, butlar düňküldäp, düňküldäp üçekden kötük daşan ýalak bolup, Sapar owganyň bir ýanyna garnyna düşüp dur. Al şondan 74 goýuny iýip üstündenem 18 meşik suw iberdi. Gan der bolup, Haýt ýigitler sizem kebapdan şaladan garnyňyzy doýuryp tizräk meň daşyma bir üýşüň diýdi. Aýdyş ýaly edip kebapdan şaladan garyn doýuryp, Haý Sapar aga indi hyzmat nädir? Indi hyzmat sizlere diýdi. Ynha Gözel şanyň diýdi dokuz sany galasy. Dokuz galany gurşap almaly çykjagy çykarmaly däl girjegi girizmeli däl arada açyk ýer goýmaly däl diýdi. Aýdyş ýaly edip Sapar owganyň ýigitleri Ta bir adymdan bir ädimden ýaňky durup, dokuz galany gurşap aldy. Dört-bäş sany biziň gyjakçy ýaly daýaw-daýaw ýigitleri bilen günde bir galany boşadyp baryberdi. Dokuz günde dokuz sany galany boşadyp, mundan alan azyk-owkady, mundan alan tutan ýesirleri ýer süýşen ýalak bolup gaýdybersin. Ýusup beg, Ahmet beg häýran-serasyma bolup, Aý, Sapar owgan galada birden-ikiden adam goýduňmy ýa baryny sürüp alyp gaýdyberdiňmi? diýdi. Tamam galany gurşap ýatyr Ýusup aga. Al şondan alyp gelen azyk-owkadyny, tutan ýesirini 34 lek owgan bilen özüne paýlap berdi. Indi bular bu ýerde karar tapsyn, habary kimden alaly, habary Gözel şadan. Şol çakan pälwandan gaçyp galany içden mäkäm gutlap oturan eken. 360 sany ýasawuly bardy. Baý baryp maslahat etdi, hany indi näderis? Özüň bilýäň Gözel şaýym, özüm bilsem bilerin diýip, 40 gatyry teňňeden, tylladan dolduryp, 40 sany ýasawulam ilçi edip Ýusup beg Ahmet bege goýberibersin. Şol barşyna Ýusup beg Ahmet beg seredip ýigitlerine paýlap gördi, ýarsyna ýetmedi. Haý ýigitler diýdi, Gözel şaňyza baryp aýdyň diýdi. Iberjek bolsa köpüräk ibersin. Bolmasa-da beýdip diýdi, azdan-azdan goýberip biziň ýigitler damak edip durmasyn diýdi. Mürzesini ýanyna çagyrdy, mürzesi ýazyp oturdy, Ýusup beg aýdyp oturdy. Ýazyp bolandan soň barhana gurluşyň gyrasyny ýemşetmän ertip Gözel şaň eline beriň. Gözel şanyň eline getirip berdi, Gözel şa Ýusup begiň hatyny okap görse, şeý diýip ýazan eken, hany bizem bir okaly näme diýip ýazdyka? Ýol bersin meselliniň külli harjyny, 40 müň zerba, 40 müň. Hem haýy bersin baryn goşun zekadynym hem pajyn ýene 40 müň täne. Serpaýy bersin, aýy bersin, 40 müň bedew bersin, tylla eýerli, 40 müň çory bersin, zerli kemerli, 40 müň çory bersin, zerli kemerli, 40 müň ýüzi çeşmi. Şuglaýy bersin, aýy bersin, tasmasyn hurdan simden saýlanan. Tasmasyn hurdan simden saýlanan bildirgisin ýagşy. Serdaýy bersin, 40 müň gamçy bary şundaý saýlanan bildirgisin ýagşy. Serdaýy bersin, aý bersin, on müň diýar bersin, 60 müň desger. Haý, on müň diýar bersin, 60 müň desger, 80 müň goýunyň. Gyzyly goçgar, ýüzüm begdir, çakan eýlesin taýýar, ýüz müň ezrel, ýüz gap tylla. Haý, bersin gele. Hey! Hey! Aý ibersin eý, çakgan ibersin. Tizräk goýbersin eý, goýman iberse. Bu gazalny tamam edenden soň şunuň bilen deňmeýän bolsa tizräk goýbereýin. Gözel şada zat gytmy, göz açyp ýumaz salymda tap taýýar edip goýberiberdi. Ýusup beg ýigitlerini hatara goýup bir çetden paýlap başlady, ýarsyna ýetmedi. Aýt, ýigitler, diýdi, Gözel şaňyz, diýdi, näme, kellesi barmaýdy onuň, diýdi. Ýaňy aýdyp goýbermedimmi ahyr men, diýdi. Iberjek bolsa köpüräk ibersin, bolmasa, diýdi, beý diýip durmasyn, diýdi. Şu täzeden mürzesini çagyrdy, al, ýaz, diýdi. Şu mürzesi ýazyp oturdy. Meň ýadyma düşmediklerinem goşup-goşuşdyryp, ýelmeşdirip ýazyberseň bolmaýamy ahyr. Bu saparky ýazany öňki-soňkynyň orny bolmady. Şol tamdaky duran Hudaýyna çenli ýazan eken. Aý mundan Gözel şanyň ýanyna getirip berdi. Gözel şa okap gördi, Aý Ýusup beg, Ahmet beg diýen-ä soňuny turrutdy aýtdy diýdi. Oturan bir garry weziri bardy, Haý Gözel şaýym diýdi. Al indi sen diýdi şu zatlara boýun bolsaňam, boýun bolmasaňam sende çykalga ýok diýdi. Şu goşunlaryň arasynda bir adam barmyş. Adyna Bozoglan han diýen eken, şo bir zat diýen wagtynda tamamy goşundan hiç ses çykmaz eken diýdi. Şoňa baryp bir salamnama ýazsaň bolmaýamy ahyr. Aýdyşy ýaly gelip bir salam hat ýazyp, Bozoglan hana goýberdi. Bozoglan han ýezitler baran wagtynda peýşin namaza täret kylyp ýören eken. Ýezitler namazyň soňuna garaşdy. Namazdan soň Gözel şanyň ýazan hatyny, iberen sowgatlaryny ertip berdi. Al, Bozoglan han dyzynyň üstünde goýup, bir hat ýazyp, Al han ogullar şuny tizräk Gözel şanyň eline ertip beriň diýdi. Getirip Gözel şanyň eline berdi. Bozoglan hanyň ýazan hatyny okap görse şeý diýip ýazan eken, hany bizem bir okaly näme diýip ýazdyka. Ýaz wesýetim gele, weýezitleriň eý soltan gel soltan eý, ýola gelgin hemme bildir bolaýly bolaýly. Ýaraşarama ýüzüm bilen sizden gel sizler eý, wada şuldur hemme bildir bolaýly bolaýly. Ozal bilgin ol gudratly Rahmany, Soňra bilgin paýhamberni Hudany eý Huda. Ýaly şaýry ýok dünýäni gel dünýäni gel dünýäni eý wada şuldur hemme bildir bolaýly bolaýly. Ýa har ýala. Wada şuldur hemme bildir bolaýly bolaýly eý eý. Bu gadaryny tamam edenden soň, emma Gözel şa aýtdy, Ýüsüp beg Ahmet begdenem beter eken Bozoglan han. Biziň Hudaýymyza boýun bol diýipdir. Men munuň Hudaýynyň nirde ekenligini bilmesem, asmandamy, ýerdemi, men munuň Hudaýyna, gözüme görünýän Hudaýyna boýun bolubiljek däl diýdi. Ýasawullaryň biri aýtdy, Haw, Gözel şaýym, indi kimiň Hudaýyna boýun bolsaň, şonuň Hudaýyna boýun bol, indi sende çykalga ýok diýdi. Dessap sen bir düýş gördüň, düýşüňde diýdi. Olam diýdi, Ra, Baba Gammar diýen aksakgal dogrusyny ýördi, dogrusyny ýöreni üçinem Hemze gyzylbaşyň iň soňky zyndanyna saçatdyň diýdi. Şo baba ölmedik bolsa, şo baba diri bolsa, agyrtman, ynjytman getirip diýdi, bir maslahat sorasaň bolmadymy sen diýdi. Şeý diýenden soň, Kimiň zyndanynda diýdi. Hemze gyzylbaşyň zyndanynda. Hemze gyzylbaş duran eken, bar diýdi. Şol baba diýdi, ölmedik bolsa, diri bolsa, eliň aýasynda göterip, süýji sözler bilen, emaý sözler bilen agyrtman, ynjytman eliň aýasynda göterip, tizräk meň ýanyma alyp gaýt diýdi. Aýdy şälega diýip, emma Hemze gyzylbaş begenjinden ýaňa ökjesi ýeňsesinden gaýdyp, gaýdyp zyndana bardy. Zyndanyň gapysynda bir gulp bardy, 76 tow bilen açylyp, 76 tow bilen beklenýän eken. Aý, onam açyp, Haýt, ulugym, pirim, babam barmysyň, bardym. Bar bolsaň, häzirjek seni gözel şa azat eýlet diýip, derhal Baba Gammara gözläp, Hemze gyzylbaş bäş keleme söz aýtsyn, gör bak nädýär.